Salam mehriban eyleşler tagamana turanmysyňyz. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwründe gahryman arka dagly gahryman ferdarymyzyň tagallasy bilen ata-babalarymyzdan gelýän medeni mirasymyzy däp desturlarymyzy, edim gylymlarymyzy, sungatymyzyň iňçe tarlaryny geljekki nesillerimiz öwrener ýaly ýurdumyza halipa şartgöň açyp berdi. Elbetde halipa şartgöň ugralýan bugünkü biziň medeni sungat ustatlarymyz, halk bagşylarymyzyň, kompozitorlarymyzyň, ustat aýdymçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny man geljekki nesillerimize ýetirýärler. Edide onlar etir şonuň ýarla gahryman arkadaly gahryman terdarmydyň tagallasy bilen geçmişde ýaşap geçen ustad halipalarymyzyň ömür dörejiligini öwrenip onu geljekki nesillerimize ýetirer ýalam dörejilik duşuklary halipa şartlyklaryny açyp berdi. Edil şonuň ýarla biziň ustad halipalarymyzyň hem ägirt halipasy bolan Türkmenistanyň halk bagşaty Täç Mehmet Tuğhan Gulyýewiň 160 ýyllyk münasibetli ýani Ahal welaýatynyň Gökdepe etrawynyň medeniýet merkezinde de ýani Türkmenistanyň medeniýet ministrliginiň şeýle Ahal welaýat medeniýet müdürliginiň bilelikde gurnamagyny şol ýerde Türkmenistanyň halk bagşaty Täç Mehmet Tuğhan Gulyýewiň 160 ýyllyk ýubileýi münasibetli şol ýerde dabaraly çäre geçirilýär. Edide onar şol dabarada da ýani halipamyz Täç Mehmet aganyň ömür dörejiligi barada, şeýle de onuň döreden eserleri, bir näçe sahatlary, aýdymlary barada biziň ustad halipalarymyz, halk ýazyjylarymyz halipalarymyzyň geljekki nesillerimiz öwrener ýaly bir näçe çykyşlaryny şeýle-de halipamyzyň döreden saatlaryny ýygyderli halk köpçüne ýetirýärler. Edide onar bizim ödürjük toparlarymyz bilen şu Ahal welaýatynyň medeniýet merkezinde bolup, şol ýerdäki Türkmenistanyň halk bagşaty Täç Mehmet Tuğhan Gulyýewiň 160 ýyllyk ýubileýi münasibetde şol ýerdäki dabaraly çäräni gyzgynan size ýetirer. Şeýle-de bir näçe aýdymlaryny halka ýetirer. Edide onar biziň geçmişde ýaşap geçen ustad halipalarymyz ýatlap, olaň ömür dörejiligini geljekki nesillerimize ýetirmek üçin bir de halipa şartgyň açyp beren gahryman arkadagymyza, peder ýoluny dowam etdirýän arkadaly gahryman terdarmyza köp sag bolsun aýdýarys. Goý gahryman arkadaly gahryman terdarmyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak, il ýurt bähwitli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleriniň elmida mara waşgyra wetdenmeni tüýsüregimizden ardulap, Ahal welaýatynyň Gökdepe etrawynyň medeniýet merkezindäki geçirilýän dawarany, gelýän mehmanlaryň ýürek buýsançlaryny ýygyder size ýetirer. Onuň mehribanlar, häzirlikçe bizden daşlaşmaň, biziň bilen galyň. Türklerin şadi
gel gel otur gel gel otur gel kimin bayağı keşteyler dünyanın var mı bu bana vadağım sana ümide devlet ya Çeşmimin köründe akıllarım yeter Yasin başvur Arın aşık aşık kariyay gül lügardır gel gel vardır Ay buyurun aydır ve ay bulur kim yardır Yoğur yürüsüzdür derdir ey derdir Adamın çıkar Çıkan toplum kendin ide devletlerin kendin Yasin aşkın Assalamu alaikum. Bir karar devletin teve yamının kalkınışı dövrünün bağıtiyar rayatlari. Halipalık şagirtlik yolunu iyigederli devam ettirmege bir ayrıtin bir ulum mümkünçülükler göredip beren Türkmen halkının milli lideri Kahraman arkadağlı Kahraman serdarımıza şu deredip beren acayip mümkünçülükler için sunğata koyan sarpalar için köp sağ olsun aydiyaz. Oy olun zanları sağ olsun, ömürleri uzak olsun. Ehli tutumlu işleri, ravaşlıkları beslensin. Hormatly adamlar, kadırlı mehmanlar, Ahıl vilayetinin Göktepe etrafının şu acayip medeniyet köşkünde meşhur halipalarımızın biri, Türkmen saz sunğatının ägirtlerinin biri, saz sunğatına öçmejek izler koyan meşhur halipa Täş Mehmet Suhan Guliýewiň 160 ýyllyk jubiley toyuna bağışlanan acayip aydym sazly davaral çärämizi siziň bilen başlaýar. Eri adamlar, halipalaň mektebi, halkyň ruhy mirasy atly aydym sazly davaramyzy geçirmek üçin Türkmenistanyň Medeniyet Ministrligi, Türkmenistanyň Ahıl vilayatynyň medeniyet bölümi şeýlede Göktepe etrafynyň häkimlik hem jemgyýetçilik gurulmalary ýakyndan ýardam berýärler. Eri adamlar, filmiň başynda
arka dağımızın şeylerek sözleri. Arka dağın sözleri medeniyet halkın kalbidir. Şirin mukamdır sazları, medeniyet halkın kalbidir. Çetimleri, öydümleri, sevgidir halk aydımları, arka dağın aydanları, medeniyet halkın kalbidir. Qoşu kalamlar mani, dünya dolya şöhret şani, arka dağında tayani, medeniyet halkın kalbidir. Bizim şu çevremizde bir nece halifalar, bir nece yaşlılar, bir nece bağışı sağlanlar, katnaşyalar, şeyli fırsatı, men ilki bilen adil mehmanlar şu davramıza katnaşan halifalar bilen sizi tanış etmekçi. Türkmenistan'ın halk artisti, sazsınas, Amanovet Saparov halifamız. Şeylede hormatly adamlar, Göktepe Bilim Bölümünün işgari Döwletmurat Pürmehmedov. Şonun alla miraskar halifa Tanrıguli Bäşimov gatnaşýar. Hormatly adamlar, hemmeňiz bilýäňiz Göktepe topragy bir mukaddes toprak. Bu taýda şeýle bir meşhur bağışlar, sazanlar dünya inen il güne bir bağış eden toprak. Şu toprak doğrusunda şeyler aksetirler bilen şu gepleşigimizin başını başlasın belýär. Rehin joşýar ıgtybarly Göktepe'nin yaylasında. Aman ağa altı garly şu toprağın yaylasında. Toyda çapıp oları var. Sunğata bay güzörü var. İlin urvannaları var. Şu toprağın yaylasında. Qaragazman tarı vardır. Önüň kelin zarı vardır. Sakımıllı çarı vardır. Şu toprağın yaylasında. Hanağı mukamlar düzen, her nalası bağrım eden, Kerim Şahir koşku düzen, şu toprağın yaylasında. Arka dağ serdarı bilen, sunğutymyz arşa galan, uslatlar kemale gelen Göktepe'nin yaylasında. En hormatly adamlar, gepleşigimizin başını halifamız, Türkmenistan'ın halk artisti Amanovet Saparov'a verelim. Amanovet ağa, biz döwrüňizde halifanyň bir şägirtleri bilen gabat gelsensiňiz. Aýdaly, onuň bir meşhur şägirtleri bar da. Olar bilen gabat gelensiňiz, bir näçe sazlar siz ýazga geçirdiňiz. Uman sazçynas hökmünde şu dogrusunda bir halk köpçüligine özüňizde bir ýakymly ýatlamalary, bu gurrunlary aýdyp berersiňiz diýip size ulu hormat bilen söz berýäs. Şu Türkmen sungatynyň, aýdymsaz medeniyetiniň ösmegine, onuň taryhyny öwrenmekde, geljegine nazar aýlamakda. Kahraman arka dağımızın bir acayip kitabı 2015-nji ýylda 3 dilde Türkmen, İngiliz, Rus dillerinde çapdan çıktı. Şol acayip işinde kahraman arka dağımız Türkmenler ayratin hormat koymağın nişanı hükmünde amaniyeli gönübege sağdan kel başyny bolsa mukamlaryň piri diýip atlanýarlar diýip özünden öň hiç bir jurnalistiň, ýazgyň, şahyryň aýtmadyk ajayip kesitlemesini beripdi. Şol ile dowlat gelir bolsa atdy meşhur işin ýene bir bölüminde kahraman arka dağımız halkyna hizmet eden beýik sunuz ustatlarymyzyň hersiniň davarly senelerini, öz owalaryny, öz etraplaryny, öz vilayatlaryny geçirilse gowy boljak diýip bir ullukan gowy teklif berden eken şu kitapda. Ene şol kitabyň çykan ýylynyň ahyrlarına
şu zallı, şu yerde Amangelli Günü'nün yübileyini geçiripdik. Ene oturulun arasında son şayatları bulunur vardır. Ondan son Mullu Tesmiradın, Sakız Epbar'ın, Kel Bağışı'nın, yenelerin şanlı senelerini, yübiley senelerini geçiripdik. Yine dik geçen yılım şu yerde Han Ağam, Tes Mehmet Ağam, 4. oğlu, Çağrı Tes Mehmet'in 100 yıllığını geçiripdik. Yine şeyle acayip başlangıcı Kahraman Arkadağımız özünün sol kitabına maslahat beripdi, teklif edipdi. Sol teklif maslahat esasında da diňe bir ahalla ýa-da Göktepe'de değil, beýleki vilayetlerde de, sol vilayetlerde doğulup, öňü besip, sunwatyr bilen halkyna hyzmat eden bir giden leheň bagşylaryň, sadanlaryň ýubileyleri geçirilip gelýär. Muny vilayet medeniýet bölümleriniň, Medeniyet Ministerliğinin Ulluhan Tağalası bilen şu zatlar geçirilip ber. Şu ýaşy däbin arkadağımız tarapyndan başlanan da ben şonu hemmemizin bilmeğini de isleýär. Sebäbi şol başlanýan mundan beýlerim dowam etjegini gatyna ýan sebäbi türkmen halky aýdym sady sunwaty gaty ulu gadyr gymmat goýan halkdyr. Indi Tes Mehmet Ağa hakda gurun etsek, Tes Mehmet Ağa 4 oğlu bolupdyr. Ulusunu Oraz Mehmet, Pir Mehmet Han Ağa'nın 2. oğlu. Pir Mehmet Ağa Yaňalada, Owada ýaşapdy. Ben görüpdim, ine Pir Mehmet Ağa'nın agtyklary, çoğuluklary şuňky gepleşmede gatnaşýarlar. Tes Mehmet Ağa'nın 3. oğlu Hoca Mehmet direkinler. Ýöne Hoca Mehmet hem gaty ustad İbrahim sahyny bolup ýetişen. Onun bir oğlu vardı. Recep diýerdiler. Biz bilen deň duşdy. Biz Aşgabatyň 26. mektebinde. Recep da 14. mektebinde okuýardylar. O wagt şol mektepliň arasynda sport bäsleşikleri, beýleki bäsleşikler, festiwaller geçirilerdi. Indi Tes Mehmet Ağa 4. oğlum Çağrı Tes Mehmet. Onu bilýänsiňiz, ýaňam aýtdym. Edil bir ýyl mundan şu ýerde Çağrı Ağa 100 ýyllygyny belläp geçipdik. Çağrı Ağa bilen ol radio ansamblyna köp ýyllar ýolbaşçylyk etdi. Menem radio telewiziýanyň aýdym saz bölümlerini işledim. Hälisini iş bilen duşurdyk. Çağrı Ağa oğulları Ata Tes Mehmet'i, Ağatığı Döwran Tes Mehmet'i köpüňiz bilýärsiňiz. Olardan galan aýdym saz ýagrylary halkyň arasynda giňden ýaýrady. Ne Tes Mehmet Subhanalyň şol aňyrdan gelýän gowy däwini bugun Altymradyň ýolbaşçylygyny edilýän ansamblda işleýän oglanlar. Beýleki şol orada ýörüýte orta ýokary saz bilimini alan adamlar Pir Mehmet'iň oğullarından bolan yiğitler kän. Olar şu wagt her bir ýerde işläp ýör, okap ýör. Diýmek şol aňyrdan gelýän sunwaty sada bolan höwes halka sunwaty özüniň ezberligi bilen halkyna hyzmat etmek däbi Tes Mehmet Subhanalyň gaýdyryp gelýän diýip bugun dowam edýär. Biz oňa güwenýäs, begenýäs.
Ben yine burada da aydasım geliyor. Təs Mehmet ağan kakasını da suğan ulu sağlarını diyerekenler. Ben bunun bir toparını sahagadan eşittim. Beyleki Təs Mehmet ağa bilen bile işesen halifelerin bilen tevilen görüştük, duştuk. Kara bir kitap birdat yazacak boldum. Köp adamdan sorumlu, bilmeli, arıklamalı oluyor. Türkmen halkynyň gadymlygy ýaly oň medeniyeti, sunwaty hem üren gadymydyr. Türkmen dultarynyň, gyjagynyň, tüýdüginiň, gopunyň uwazy, özüniň nepisligi, kämilligi bilen madama bütün dünýäni hayrana goýupdyr. Türkmen milli aýdymsallary gadymyetden märi pederlenmeliň baş ýörelgesine, kyn gününe de, şat gününe de iň ýakyn hemrasyna öwrilipdir. Hawa, aýdymsal, bu giden bir gudrat. Ýöne şol gudraty höttü gelip bilýän seýrekdir. Ol özüniň çyn ustadyna duşanyna başga bolar ekeni. Her kızada ustatlyk gerek. Türkmenistan'ın fono, kino saklayan arşivinde de bir topar malumatlar alıştırıp Mullağa hakta, Kelbaşı hakta, son Sahaga hakta, ya da kitaptan benim giyinden peydalandım. Inni Sahaga'nın bir beren gurrunun üstade yatlasım geliyor. Ol oğlun ka ilki oğlun bakşı diyen adını alandan son bir sebep bilen sesi yatıyor. Onun Ceppar Ağa'da Irak oğlun sahı yaş oğlun vakti ne emetseyini bilen ağ. İnni men için bu dünya kuturdu. Ne emetsem kendisi ecesinin yanında nalap oturup gurrun verip oturka Təs Mehmet ağa geliyor bunları. Təs Mehmet Uğan oluyor. Geliyor da Göktepe'ye var. Katı bir kovu adam var diye. O adam sağlarına diye. Kul Mehmet Kunlu diyerler onun adına diye. Kara Kunlu, Kul Mehmet Kunlu ikisi doğun. So Kul Mehmet Kunlu diyen yine bizim belli artistimiz Amanul Mehmet'in kakası. Təs Mehmet ağa oğlun sahiri getirip sonra aydiya bulliya suat belki asılar mun ses diye Allah ikindiye de mun aytarıp verir mun kıyali yiti dehin munun kıyali yatkeşlik ken yok kabat gelenak diye. Şu sen yanında olsun. Oğlun biri olsun da sen öyünde olsun salyan sadılığını dinlesin. Sen bilen gidiyen toyları bile gitsin. Bağısı olmasa da ütküsük sağdanlı olma yetişir de deyip Kul Mehmet Kunulur'da koyuyor. Ondan sahağa doğrudan Kul Mehmet ağa edil maçtı amanip oğulları olan aman Kul Mehmet'in. Maçtı Kul Mehmet'in, aman Kul Mehmet'in. Sahağa da solun üçüncü oğlu yalvar soluydu bir salım yaşaya. Onun bir unem siyasılıyor. So Kul Mehmet Kunulur'un öyünne üzüm dalvarının aşağında yatır kadangdan bilbiller sayraşıp bir huvanım kuğu vakti sakağın kuluğunu uvar geliyor. Sen neyme yatırsın? Bizimkiden o kadar sesin var. Koşul üstüne diyeni alıp olup onun oğlun oyanıp bir önküce aydımlarının bir yerine kıyıkırıya on beydi oğlunum, sesim açılayıp duruyor deyip yine bekreğe kıyıkırıya. Onun has bir kıyıkırıya on öyde yatan Kul Mehmet Ağa'lığa gelip bağırına basıp inni sesini ayağa takla. Ehli vermeli masraflarını verip şeydi. Sakağın sesi ikinci gerek Kul Mehmet Ağa'nın, aman Kul Mehmet'in kakasının oyununu, Kul Mehmet Kunlular'da ikinci gerek ses açılıp dünyaya iniyor. Bunu sakağın 70 yaşı belirlenmediğinin ön yüzlerinde bir makale yazmak için öylerini varımda gurrun veripti. Yine solar vardı da ben yankıyım. Sakağın hakkındaki kitabımda yazdım.
bellidir. Mantım gülü yıklarım, yar yanımda bellidir. Umuman Ters Mehmet Ağa deyilen halife Sahagana şol derecesine yetmeyenine katı köp zahmet çeken adam. Atalık ornunu, maslahatını veren, terbiyesini veren adam. Yönü Sahaga'da son Ters Mehmet Ağa'nı asası alıp 1938 yılda yurdun hem yerlerinden yaş oğlunuyla zehinli halifenin bir toparını yığınan aşağıda. Şutayda bir ullokan ansambl döretmeli. Sol ansamblda da sağa seni belliyaz diyenlerine oturup ben böyle yumuşuğunu başardığımdan edeyin. Yönü ben halifem var, Ters Mehmet Ağa'nı sol ansamblın sadi olbaşı edip bellemenizi haş ediyen diye. Yolbaşılarım sol teklifi kollayanlar şeydip çeperçilik, kurumoçuluk işlerini sağa alıp var ya, sağda yolbaşılık etmeden Ters Mehmet Ağa alıyor. Yine öz halifene eden ullukan bir formatunun bir görünüşü sol. Son bir yıldan son sol ansamblın hasavatı oluyor. Bunda Şahzavat Herif Türkmen bağışlarının vakal sunuğu diyen çıkış ediyor. 10 günde yapsal seminarı yurdun köp yerlerinden atlı, halife, belli bağışlarının birlikte yaş oğlanıyla çağırılıptır. Yine şu yıl 39. yılın May ayında bağışlarının sonra Sahaga Türkmenistan'ın halk artisti diyen, Orasaları Türkmenistan'ın halk başçısı diyen, Mahtumulu Ağarla Türkmenistan'ın atlanan artisti diyen hormatlı atlar dahiliye. Son eyyam şu dövrde tane aydımlar dörüdülüye. Mukamçı kompozitörler peyda oluyor. Ters Mehmet Ağa'nın bağışında adatlık, hemmemizi ve bir aydın var. Türlü Ağa'nın ilkinci sağları şu yıllar dönüyor. Sahaga'nın ilkinci aydımları 1924 yılda Aşgabat'ta 20 dokma fabrika açılanına şonu bağışlayıp Senagat diyen aydımı dörödülüyor. Son bizimki diyen aydımı dörödülüyor. Təde aydım sağları dörödüyen mukamçı kompozitörleri, Beyleki ilkinci Türkmen kompozitörleri Asır Kuliyev, Veli Muhatıf, Dangasır, oku kutorup hünermen olup gelen onlar Türkmenistan'a kompozitörlerin dörözlük kurulmasını dörötmeliyip hükümet karar ediyor. Sol kararda da kurulmaçılık topar dörödülüyor. Şeydi 40. yılda Türkmenistan'a kompozitörler kurulması açılıp son birinci kurultaya geçiriliyor. Sol kurulmaçılık işlerinde sol təde dörödülen dörözlük kurulmasına
Täs Mehmet Huğanlı, Amaneli Gönübekov, Pürlü Sarif, dağı bilen birlikte Asıl Kuliyev, Vel Muhatov, Dağıtarıvet fiyarı kompozitorlarım kabul ediliyor. Ine şu zatları men aydiyanımın sebebi Täs Mehmet Ağa dine bir sağdanlı olup ya da halife olup oňaýmandyr. Ol yurtda şol döwürlerde geçirilen ähli guramaçylyk, köpçülük çärelerini işen gatnaşan adam. Özüniň şägirtlerine jan teni bilen hünerini öwreden adam. Olaň ýerleri üçin kän zähmet siňdiren adam. Şoň üçin bir adamlar şuň Täs Mehmet Agany beýlik halifeler bilen birlikde ulu hormat bilen ýatlaýar. Ol adamlar ýatlanmagy münasip adamlar. Şolaryň münasipdigini bilen soň Gahrman arkadaşymyz öz şol ýyly döwlet gerer bolsa diýen kitabyna her barada aýratynlykda durup ahyrynda şolaryň doglan ýoglan ýyllaryny, senelerini berilen atlaryny görkezip hertiniň aýratyn suratlaryny yerleştirdiler. Merkez arhivden alınan şol işin özü Türkmen sahasını öğrenmekte, tarihini, şuununu, geleceğini bilmekte ullokan täze bir döwür başlatdy. Sahasını atlar, alimler, Gahrman arkadaşymyň şol işine gaty ullokan baha berýärler. Men bunu gaýtalap aýdýanymyň sebebi hemmesi saz urunun, medeniýet urunun işläp ýören adamlar. Şol kitaby bir gedek değil, iki gedek değil, 5-10 gedek okusaňam her gedek okaňda täze bir zatları göze ýetirýär. Täze bir zatları etmek üçin pikir emele gelýär. Şol özüň gaty batly öňe gitmegine medeniýetimizde, tarihimizde şol kitabyň ullukan orunyň bardygyny göze ýetirilýär. Halifalaryň hemmesi Täs Mehmet Agany görenler, on tälimini alanlar. Öwrenen soňky başlananlaryň köpüsi hemişe Täs Mehmet Agany edil kel başlaýaly, edil gönbek ýaly, edil sar başlaýaly. Şeýle hilap, hormatlap, hälisini gowy ýatlamalar aýdar ekenler. Menim başardygymdan öz ýazan kitaplarymda şolardan belli bir derecede peýdalandım. Diýem bir 5 dürstür okuw bolunmasy diýilen çaklanca iş ağaçlar ýazdyk. Köp sag bolun. Amanowat halipa ýatla balaňyzdan aýdyp berdiňiz. Aramyzda halipa bolup uzak ömür sürmeňizi, şunuň ýaly ýakymly ýatlamalary hälisini halk köpçüligine ýetirip durmaňyzy tüýsüregimizden arzu edýäsiniňiz sag ömrüňiz uzak bolsun. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadaşymyz. Hem Atapendini has kämilleşdirip, has ösürüp alyp barýan Gahrman, mehriban, hormatly prezidentimizi, arkadaşly serdarymyzy bu günler bilen gutlaýan olaryň alyp barýan işleri dowam bolsun. Ömürleri uzak, canları sağ, belen başları aman bolsun. Sağ olun adamlar. Hormatly adamlar, biz gepleşigimiziň başynda da aýdypdyk. Halifalaň mektebi halkyň ruhy mirasy atlyk aýdym sazly dawramyzyň arasynda meşhur sazanlar, bagşylar bar diýipdik. Ene häzir siziň öňüňizde ajaýyp sazlar bilen çykyş edýärler. Türkmen halk sazy Täs Mehmet Suhanguliýewiň döreden bağ içinde diýen sazy ýerine ýetirýärler. Türkmenistanyň Türkmengaz döwlet konserniň halk saz gurallar ansambly.
aleyküm adamlar. Teşmeme Suhanul hakkında aman ağa öğren düşnüklü o gurumları edip verdi. Bir de Aydar Yal guruma malumat deneyal etti. Sonra da bir kakamızdan, atamızdan işten gurumlarımız hakkında benim bir kısancağını aydıp vereyim hazır. Teş Mehmet Suhan Gülü'nün ödüm aslında sağdan baş çıkan eken. Ondan Teş Mehmet entek yaşka 12 yaşındaka bunu kulgelli usta veriyor. Yani kulgelli usta yanına varıp şunu yali. Teş Mehmet entek 12 yaşında olan son şuna senler halife gayret etti. Sağda uğrat şunu sağdan baş çıkacağı men diye. Ondan kulgelli usta da bunu koy edip karşılayıp şey edip yani sağda uğratmaya başlıyor. Sağda uğratıyor. Bir neçe vaat geçenden soň ýa-ni Amanyellem Kulgelistan şägird ekenler. Amanyel Gönbek. Onun Amanyel Gönbek'i şagyrýada men niýe garradym diýeni seni öwretdi. Şeýlerik bilen Täş Mehmet ýa-ni 12 ýaşlarynda, 14 ýaşlarynda ýam Amanyel Gönbekden öwrenip başlaýar. Ondan soň ýa-ni paçygaly wagt bolýar. Yani kala urşu bolýardy, Amanyel wepat bolýar. Şeýlelikde onun kel bagşa şägirt bolýar. Yani kel bagşy bilen şeýle gowy gatnaşykda bolup, dogan ýalak bolup gatnaşýarlar. Amanyel Gönbek bilen hem şonu ýalak bolýar, öz agasy ýalak bolup gatnaşyp. Onun kel bagşy bilen kän duw demek bolmaly bolýar. Kel bagşydan taýda öwrenýär. Ödüm ýa-ni güýçli sadanly bolup geçýär. Onun kel bagşam arasynda diýer eken, biziň aramyz bir müçede ýok. Şoň üçin sen maňa halifa diýmeseňem mor diýer eken. Şonda diýär, Täş Mehmet diýär, ýok, men ömrüm etýänçe saňa halifa diýernipdir. Onun şonluk bilenem bular ören, bul gatnaşykda bolýar. Kel bagşy bir aýlap Täş Mehmetiň ýanynda gezmäge baryp, ýanynda saat salar eken, şo taýda ýanyna bolar eken, Täş Mehmetiň. Aragatlar şeýle gowy bolupdyr, gowy görşüpdir, sada öwrenipdir, bile saat salypdyrlar, saz öwredipdirler. Umuman mukamlary gatypek seljeripdirler da. Şol ähli türkmeniň sazlaryny ýitip gitmedi ýaly, şu derece ýetiren adamlaryň biri bolupdyrlar da. Täş Mehmet 4 sanak ogly bolýar, 5 sanak gyzy bolýar. Şol 4 oglunyň ulusy biziň atamyz Pir Mehmet. Ondan kiçidi Oraz Mehmet. Ondan kiçidi Hoca Mehmet, ondan kiçidi Sari. Şol 4 ogl 5 sanagam gyz. Sasynotda da Juma Murat Galijew diýip bar. Başga da şular ýaly, başga tanymal adamlar bar. Oraz Mehmet diýip ogly bolan, ondan Hoca Mehmedi umuman Täş Mehmet Suhan Guli saz öwredende has bek öwredipdir onu. Onu bir ähli sazlar diýen ýaly Hoca Mehmede geçiripdir. Onun özüniň bir garran döwürleri bar. Şol garran döwürlerinde saz öwrenmäge gelenlere indi siz Hoca Mehmediň ýanyna baraýyň. Hoca Mehmede hemme zady öwredenler. Şeylerik bilen Hoca Mehmet ören ezer güýçli sazanda bolupdyr. Bir gyýylar diýip bir ýekece sazam
yadigar galypdyr Hoca Mehmediň hem. Ödem ýeri ýok bolýar. Ýa-ni Aman aga da dogry aýtdy şol 48-nji ýylda ýer titränne şonu giýjeliň içinde şol çaýgajyklar halat edende ýüregi jatatypdyr diýer. Hoca Mehmediň. Ondan 49-njy ýylyň mart aýynda da ýok bolýar şo. Ýa-ni Nawat Gurmuhammedow da şonuň başlaş aýaly bolýar. Ondan hem Recep Nur diýip bir ogly bolýar. 4-nji ogly Çary. Çary Täs Mehmet, Hoca Mehmet hem Çara öwrediýär, Täs Mehmediň özüne öwrediýär. Onuň Çary Täs Mehmet ýa-ni 49-njy ýylda Hoca Mehmet ýogalyndan soň Çary Täs Mehmet hemme alanlaryny, ilmlaryny ýa-ni Ultartan suratyndan öwrenen zatlaryny halka geçirip başlaýar. Onuň Täs Mehmet Suhan ulam gaty köp saz geçirýär. Ýa-ni Mullaga bilen onuň atogul bolup gelişi, Mullaga bilen şeýle gowy görnüşipdir. Mullagany kel başura diýär Täs Mehmediň üstüne. Onuň Täs Mehmedem şo döwürlerde Ýaňala owasynda biziň owamyzda ýaşapdyr. Şo taýda hojaň tamy diýip bir tam bar eken. Şonu diýär şo hojaň tamyny diýär mulla gelen bolsa diýär mulla diýär şoň üstüne gowy edip ýapyp beriň, suwapla edip arasalap hemme zatlaryny ýediň menem saat bolsa öwrederipdir diýär. Ondan sonra diýär mullaga bilen atogul bolup gelipdirler diýip. Şeýlelikde onuň öýüge gidenne bärden Türkmenistan boyunça Aşgabatda çağırýarlar, tadanlara şonu da Täs Mehmet Suhan gulyny çağıranlarna mullaga anam ýany bilen alyp gidýär şonu. Mullaga Ýaňalada 2 ýyl ýaşaýar, onuň Ýaňalaly bolýar mullaga da. Şeýdi we onuň mullaga da Ýaňalaly bolup galýar. Şeýdip ýa-ni şol ansambla bar ya Aman aga ýaňy dogry aýtdy, Sakaga bar diýdi. Sakaganyň oglanlykdan Täs Mehmet Suhan ul şonu ýaly edip terbiyelen, sada öwreden, okurdygyny gyrmalygy, aýdym-aýdylaryny käbir toýlara baranda bek gygyryp aýtmalylygyny zadyny bek gorapdyr da. Sebäbi sahyň şeýle sesi bar eken-de, oňa bilbil agşyda adam diýen ekenler de, bilbil sesli, oglan magşyda adam diýip aýdýan ekenler. Ondan soň Çary Täs Mehmediň ogly Ata Täs Mehmet olam meşhur sadanly bolup ýetişýär. Ataň ogly Döwran ömrü gysga bolup görgüliň, ýöne gaty ýerler güýçli sadanly bolup ýetişdi. Ähli sadanlary bir hili ütgeşikden bir şol Täs Mehmediň ýolundan çalpdyrdy. Mullagaň ýoly aýratyn, Turlagaň ýoly aýratyn, Çary Täs Mehmediň ýoly üçüzi her aýratyn ýol bilen gidýärler-de. Bu gaýtam şo sunuwatyň köplügi, sunuwatyň güýçlüligi şo gaty ullakan datlary bolupdy. Ondan indi men goşga okap berjek ýa. Ol türkmeniň goja dutary, asly gara tutdan ýüpekden tary, sesineşden geler alysdan bäri, türkmeniň dutary, ýüreginiň ýary. Mukam diýip bir goşgy öğretdim. Muman mukamçy, kompozitor Çary Täs Mehmet. Bunu hemmesini aglap geçtim. Ýa-ni Täs Mehmediň halifalaryna magladym, soň şägirtlerine magladym. Şunu ýaly diýip bir goşgy ýazdym. Häzir şonu bize okap bereýin. Garryhan atamyň pendini saklap, dutary höwetim ýaşlykdan başlap, ýürekden joşýaryn, çalýaryn haklap, watanymyň şanyna ýürýäryn mukam. Kadimiyetten gaýdýar sallaryň başy, sünnäledi onu han aga ýagşy, fary bagşy gardaşy saat sırdaşy, ýadygar goýdular ençeme mukam. Halifalar Mehmet Murat Gulgelli,
Aman gelli günü qalada qalli, Göktepe mukamı kepel kör çallı, halifalar bolup sallılar mukam. Halifady kelwagşynyň sazlary, yüreğe ýakyndyr hoşa wazlary, kölüne ýüzürdi bu gazlary, şagirt bilen bile sallılar mukam. Mulla ağa şagirtleriň birisi, ata oğul bolup gezdi örüsi, taplanny sazyň töresi, taraşlap çallylar bir näçe mukam. Saryň oğlu pürlü şagirdi boldy, ägirtliň sazynyň çuwaly doldy, direkliň içinde ägirdi boldy, şagirtleri bilen çallylar mukam. Sahy wagşy oglanlykdan ýagşydyr, il halkynyň ýüreginiň nagşydyr, Täsmämetden pata alan bagşydyr, aýdym-aýdyp çalypdyrlar köp mukam. Hoja Mämmet Sari ogullar bolup, çallylar dutary pederjem bolup, halkyň ýüregine galy heň bolup, gursakda ýanglanýar, ösmejek mukam. Jep bar tugur Ay Mämmet Oraz Sari, Yağmur Xan Yolaman Akmurat Çari, senedine ustad bollular bari, çallılar, ustadlar, döredi bu kan. Xan ağan adyny ata götürdi, dine adyny däl sazyny götürdi, oğlu Döwran dutara dil bitirdi, dowam ata dowam bolanur mukam. Qarasız bir tarap eýýamy geldi, Türkmen mukamynyň döwrany geldi, halkyň arzulary kemale geldi, Altymurat çalýar, şanly mukam. Şular ýaly dawarly toýlar kän bolup dursun, ona gaty ullokan işler edýärler, elbetde etrap häkimligimiň, etrap bilim bölüminiň, Vilayet häkimliginiň, vilayet bilim bölüminiň, Türkmenistanyň medeniýet ministrliginiň hem de beýleki guramalaryň şular ýaly şäherleri guramoklary ören ýurdumyzda geçirilmegi bizi örenbek büýsendürýär. Beýleki derejede de beýleki şahirler, sadanlar, aýdymçylar şular ýaly tanymal adamlaryň ömür derejeligi barada geçirilip dursa, hatam gowy biz şoňa begenýär. Muň hakatynda da hormatly gahrman arkadagymyz, hem gahrman prezidentimiz dur janlary tagy bolsun, ýurt wähitli, il wähitli alyp barýan işlerinde ulul üstünlikler arzu edýän. Sağ olun. Aýdyp beren gurrunlaryňyz üçin, okap beren goşgularyňyz üçin köp sağ olun, galamyňyň uji ýitip bolsun. Xan ağa, kel bagşy, bagşylar başy. Bäsleşip bilermi heýde bir kişi? Joşun ýad eder aýazgysy. Hakdan sen bagşlaň iline geldim. Hormatly adamlar, indi şu ýerde bagşylar. Şeýle Settar Avdiýewiňki, Sadi Alladyrdy çary arawyňky. Ýerine ýetirýär Türkmenistanyň Türkmengaz döwlet konserniň halk saz gurallar ansambliniň bagşysy Täsmirat Nuriýew.
Bulaydımda hiç daha çalışıp olmayan bu çağların kutsası vardır. Bulaydımda öz durkun saklayan mukaddes ozoklun tissesi vardır. Bulaydım kıyın günü bolar sırdaşın, kuvvet verir, görüşleri yetirir. Bulaydım bir yerde aylansa başın, aylap seni öz iyiliğine getirir. Kesin otun evşin atyan nuru var. Kesin otun ağısı var, zarı var. Qarı qazman anırsında piri var. Men pirli seni de başım egiyerin. Peksin otun hizmetinde duranın, şunu duysun, bağışı olup görenin. Dünya heydişine meni qaranın, yerimden örtürüp başım egiyerin. Toyunu gelenini koşu juvanın, kâ şatlanır, kâ ger ahı pıganın, ak güllü maralda meşhur siganın, koşu diydim epip başım egiyerin. Bağışı olup şu toprağa gelenler, ışık yolunda bağırın parran dilenler, sahı ise eyvah yöllüm gelinler, men tezeden bebek bulup doğuyarın. Eğirdin o günü başım egiyerin. Hormatly adamlar, meşhur halifalar doğrusunda Oşuk setirler ayttık. Sizin önünüzde yine de bir halifa bağışlanmamızın biri Türkmenistan'ın halk artisti Kıyas Durduyev. Acayip aydımlar bilen davaramız devam eder.
Sağ olun Halipa. Hormatly adamlar, elin mehmanlar. Halipa'nın mektebi halkın ruhu mirası atlı aydım sazlı davaramız devam edýär. Adim oğuzlaryň owazy gelýär. Altın su verilen dillik wapyzdan, qowum haştyň tuğun tuğran aýdýandyr, dünýäni sarsyran. Adim oğuzdan. Dowullardyň birde surnay salnyp, kä ýanglanýar gara gazmaň mukamy. Oğuz han aýdypdyr, külli kesarkaç oğuz kentdir. Oğuzlaryň mekany. Sen oýnungda dal bedewler yetişdi. Seni dokulyanır halin ýagşysy. Sennidir kılıcı dutara çalşıp haniyenin ilin şükür bagşysy. Şiir walasy hergiz şiirden nörýär. Dowamatdyr algyr pederleň pendi. Bugün Türkmenadan dünýä tanadan mukaddes topragyň edir perzendi. Hormatly adamlar, kadrly mehmanlar, bir ýa sözümizin başynda da aýdypdyk. Belli bir miraskär, Türkmen saz senedine, dutar senedine aýratyn hormat goýan adamlaryň biri şu dawramyza gatnaşýar. Miraskär Taňryguly Bäşimow. Onuň öýünde de şu ýaňa aýdypdyk, köp sanly dutar saklaýa. Şunky gepleşigimizde dawramyza da meşhur halipalaň barıp gaqulgelli ussaň, hem-de Täş Mehmet Suhangulyň han agaň çalan dutarlaryny hem şun ýadygarlyk köpmünde bize bir görkezmäge alyp gelipdir. Gelin hormat bilen Taňryguly aga söz bereliň. Taňryguly Bäşimow, miraskär ýa-da söz berýär. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Şimdi bugün Täş Mehmet agaň dawarasy, Täş Mehmet aga barada gurulun etsek, Amany Halipa gurulun berdi, döwletmat gurulun berdi. Aýtsaň känä gurulun Täş Mehmet aga barada, ýöne Türkmen dutar samawadynyň iň uly üstünleriniň biri bolan Halipamyza Täş Mehmet aga. Umman düzen sahalarından başgadan halk taýip çalýan sahalar bar. Mysal aýtsak aýna Täş Mehmet agaň sahary. Ýa-ni türlüge çalypdyr, 3 bölek hajgoluk çalypdyr, şoň bir bölegi Täş Mehmet agaň hajgoluk çalsy. Şoň içinde Sarwa şeňem goşandy bar, Kelwa şeňem goşandy bar. Umman Täş Mehmet agaň Türkmen halk sahalarynyň birintegini şu golok bolun goýup köp işler gatkan işeden adam da. Birinci halifasy Gulwelli ussa ana şu Gulwelli saň çalan we ýasan dutar şu 1840-njy 50-nji ýyllar aralykda ýasalan dutar şu Gulwelli saň çalan dutar hemem. Munda Täş Mehmet aga da çalypdyr, Amanyýelli bilen çalypdyr halifalar. Umman Täş Mehmet aga Kelwa bilen halifa şähert bolup Türkeşen adam Sarwa bilen Berkel Çokoy bilen Mehmet Murad bilen halifalaryň hemmesini ýanyna aga ýalyk bolup Türkeşen adam da Täş Mehmet aga. Sagaň bir aýdan söz bar ýa Amanyýel halifa da aýtdy bolýar dedim. Ýatlak geçelim. Meni bagşadan Täş Mehmet aga diýip anır diýerekenden. Şoň öýdi bir aňatyna ýetip bolmajak Ulluhan işagat. Umman, ondan öýe dutar bar.
Kuruluşy Halipaň ýatan dutar 1920-nji 25-nji ýyllarda ýasalan dutar. Şunu çaraga men daýmy sowada beripdir. Täsmäme dağan dutaryna şu. Ömrüniň soňky dutary bolýar-da şu. Galan dutarda. Gurrun etsen näçe gurrun etsen edip oturmaly. Şoň üçin wagtlarym çäkdiräkdir. Şoň üçin men şu ýalda baralara gatnaşan adamlaryň hemmäňe sag bolun. Bu itahanam şu ýaly Halipa şähertlik ýollaryny lokan gollugy berip beren Kahraman arkada terdarmyda ömürleri dok bolsun, işlere baş bolsun. Sag bolun. Tanrılaga köp sag bolun. Alperen asırlı işiňizde size üstünlükler arzu edýäs. Mehriban adamlar dutar dogrusyny şu wagt halipalar aýdýar, näçe gurrun etseň edip oturmaly bir türkmeniň bir ganyna siňen senet. Ýene meşhur şahirlerimiň biri dutar dogrusyny şeýle diýär. Gel dutar, silläni bakary öwrün, kümüş perdeleňi ýüze sylaýyn. Mallaganyň ogşap maňlaýyna degren, kümüş perdeleňi ýüze sylaýyn. Söýgüniň tarypyny dünýä ýaýradan, gümürden odup geçen daýradan, müň magşynyň dilin tapyp saýradan, kümüş perdeleňi ýüze sylaýyn. Senden ilham alan, senden güýj alan, sana kurban elimdäki bu galam, jep baryň ýelgyrşyn ýad masalan, kümüş perdeleňi ýüze sylaýyn. Hormatly adamlar, inni Täsmäme Suhan Gulyfoň düreden Watanym atly sazyny ýerine ýetirýär Türkmenistanyň Türkmen owazy teleýalymyň halksal gurallar topary. Ýol başçysy Altymurat Pirmammedow. Sag bolun. Siz otoň lowlap duran odamy. Siz kerem kudratmy, ya siz jadymy.
Yanlanan mukamlarınız, aydımınız dilsiz yipsiz, dank koyan adamı. Sen oyununda şu toprakta yetişti. İlin ballagası, sakıt çağrısı, Kurban Nazır Kerim Amangul Mehmet Nur Murat Sarıhan, tağın sarısı. Bugün şu ustadlar tirseğine kalli. Halipalar, çın ustadlar, ägirtler. Şunun için arka dağı serdara, alkış aydiyar, ruhu veren şägirtler. Hormatly adamlar. Häzir şol şägirtlerin biri Türkmen owazy teleýaýlymyň halksaz gurallar ansamblnyň bagşysy Şaguly Hojamguliýew. Türkmen düzüni wasp edýän, Türkmen sähralaryny wasp edýän, Türkmen düzüm atly ajaýyp aýdymy siziň üçin ýerine ýetirer. Diňläriň mähmanlar. Hormatly adamlar, aýdym saz dawaramyz dowam edýär. Häzir siziň üçin Serdar Bayramow Can diýen türkmen halk aýdymly ýerine ýetirip berer. Diňläriň.
halkın hizmetine göwünjen gerip, toylarımızda dürler seçen bagışı sen, heves bilen bagışı kärine buyurup, müňläp göwünleri açýan bagışı sen. Hormatly adamlar, şu häzirki aýdymlary ýerine ýetirip oturan bagışymyz Serdar Bayramowdan gelinler diýen bir sahagaň meşhur aýdymy bar. Bastyna.
sağ olun. Hormatly adamlar, mukaddes toprak doğrusunda yazılan şeyler bir setir var. Bu ifonsungdan gözüne yaş aylanýar. Şu gödel toprağın üstünde durkan, geçmiş tarih gözüňde canlanýar. Mukaddes toprağın üstünde durkan. Bağışlar joşun, oşa tar bilen, gerçekler kurşolun, namus ar bilen, yattan jigitlerini keýmir kör bilen, şu gödel toprağın üstünde durkan. İlerin qarada gayran qaragım, şu aradan asıl teyin deregin, bu ison görsüllüsü barka yüreğin, entek şu toprağın üstünde durkan. Sana bağış edilen meşhur mukami, sıyınlasan tolguryan, dengil depeği, geçmiş oğalı gödül mekani, söyün şu toprağın üstünde durkan. Hormatly adamlar, şu halipa şagirtlik yolunu bile ünleyen Türkmen halkının milli lideri Kahraman arkadağımıza, arkadarlı Kahraman serdarımıza köp sağ olsun aydiyaz. Oy Türkmenin düzünne, Türkmenin ilinne meşhur sağ senedimiz olan Lutar Kızak'ın sesi hemişe yanlanıp dursun. Ve şunki davara katnaşan ehli mıyıkmanlara, bağışlara, sağdanlara, halifalar sizin hemmenize köp sağ olsun aydiyaz. Mehriban vatandaşlar, şunkun halifalar bektevi halkın ruhu mirası atlı aydım sazlı davramının ahirine şu azayip davranı geçirmeye yakından yardım eden Türkmenistan'ın Medeniyet Ministerliğine, Türkmenistan'ın Ahıl Vilayeti'nin Medeniyet Müdürlüğüne, şeyle de kurumaçılık işlerine yakından yardım eden Göktepe etrafının hakimliğine, öz adımızdan davara katnaşan ähli mehmanlaryň adından köp sağ bolsun aýdýas. Halipalyk şagirtlik ýolunu ýygyderli dowam etdirmäge aýratyn bir uly mümkinçilikler göredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman arkadağımıza, arkadağlı Kahraman serdarımıza şu deredip berýän ajaýyp mümkinçilikler için, sunata goýan sarpalar için köp sağ bolsun aýdýas. Oy olaň zanlar sağ bolsun, ömürleri uzak bolsun, ähli tutumly işleri, rawaçlykları beslensin.